Hoş geldiniz ildeşler. Ildeşler ýaýyny paýlaşmaga kömek etseňiz. Bugün gowy gyzykly bir tema bar. Hoş geldiniz. Aleyküm salam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz ildeşler. Hoş geldiniz Oğuzhan İldeş. Aleyküm salam, hoş geldiniz ildeşler. İldeşler yayını paylaşmaya kömek etseniz birazcık toplansak adam. On sany adam toplansyn. Soň göreýin näme barada. Aýda otyryn bir on adam toplansyn soň aýtjak göreýin näme barada. Aleyküm salam Leyla hanım hoş geldiniz. Aleyküm salam, hoş geldiniz. Sag boluň. Ildeşler ýaýyny paýlaşaly. Ýaýyny paýlaşan ildeşlerimiz köp sag boluň. On adam boldy. Bugünkü temamyz syýasy sistema we ýaşlar. Aleýkim salam, hoş geldiňiz. Düýn ine 25-nji maý. Soňky jaň boldy. Ýene bir on ýyllyk on ýyl gutardy. Ýaşlarymyz häzirki ýaşlar ine on ýyly gutaryp, 12 ýylmy hazir? 12 ýyl. Täze durmuşa gadam basdylar. Indi şu ýaşlaryň, ýaşlarymyzyň gelejegine, gelejekde nämeler garaşýar? Şuny ýaly sorak. Şuny ýaly gaty bir möhüm mesele dep düşünýän men. Çünki çagalarymyz, neslimiz biziň gelejegimizdir. Men hemişe şu hakda gürrüň etmegi gowy görýän. Çünki gaty möhüm bir mesele. Bir Döwletiň gelejegi ýaşlara bagly. Bir ýurduň gelejegi ýaşlara bagly. Şonuň üçin bu mesele hakynda näçeli gürrüň etsem gutarmaz. Gaty bir möhüm mesele diýip düşünýän. Şonuň üçin her kim öz pikirini aýtsa şu hakynda. Her kimiň öz bilimi ýa-da hünäri bilen durmuş geçýär. Dogry aýtdyň. Ýöne ine bilimi we hünäri dediň. Ine şu gaty möhüm. Nähili bilim alýarlar? Nähili hünär alýarlar biziň ýurdumyzda häzirki döwürde? Ak reňkde göremedi ýazylar. Hä, ak aýymbaş giýenim üçindir dogry. Geljek neslimiziň ýollary ak bolsun dep ak giýnip çykdym bu gün. Meniň pikirim aýtsam, Türkmenistanda goýun köp, şolary azaltmaly. Nähili azaldarys? Sag boluň. Hoş geldiňiz täze gelen ildeşlerimiz. Bilim alan, doktor professor bolan bilim almaýan öz hünäri işi bilen bolar. İşte bu mesele uly bir mesele dep azir ýaňy aýyp geçdim Hursant. Nirde nähili hünär aljaklar, nähili bilim aljaklar? Ýagny Türkmenistanyň sistema bilim sistemasyndan nähili bilim, hünär alsynlar? Gelejekde aýrajylyk garaşýar ýaşlara iýere, içere zat ýok, geçim derdi çöker ýaşlaryň gerdenine. Dogry. Ýokary uniwersitetlerde hünärmenler taslap, taşlap daşary ýurtda çykýalar. Näme üçin çykýalar daşary ýurtda? Näme üçin bizleriň öz ýurtumyzda bilim alyp bilmeýärler? Näme üçin şunuň üçin nämeler ýok? Goldaw ýaşlarymyza. A gyz, meselem sen prezident bolsaň, sana-da arkada diýjek halk bar. Şonuň üçin prezident gerekmi bizere? Amerikada okap ýören türkmenler bar. Dogrudyr, bar. Ýöne hemmäniň güýçi ýetmez Amerikada okatmaga. Oka Amerikada okap ýörýänleri biz gaty gowy bilýäs kimler okap ýörýän. Goşa dyrnak içindekiler. Her kimiň güýçi ýetmez. Aýlyk 100 dollar kim isles işlesi geler Spesialist. İşte näme üçin bizleriň ýurtumyzda spesialist çykmaýar? Näme üçin bizleriň ýurtumyzda näçe ýyllar boldy bir bilim adamy çykmaýar? Ýokary okuw hiç düşünemok, çünki ýurduň içinde bilim berilenok. Dogry. Gaty dogry ýazyldy. Näme üçin berilmeýär? Näme üçin Türkmenistan gaty yza galdy? Näme üçin ýaşlara goldaw ýok? Ýoksa bu režim ýaşlary ýok etjek, ýok etmek niýetindemi? Näme üçin? Ýaşlara hiç bir goldaw ýok. Asyl sereden wagty hemme goldaw ýani ýaşlara berilmeli. Çünki ýaşlar ýurdy alyp gitjek. Dowamaty. Sen Alişeriň ýoksa Abdyllanyň aýalymysyň sanaňmy kaldymy? Daşary ýurt okuw programmalaryny tabşyryp, öz güýjüni aýaga galmak mümkinçilik bar. Daşary ýurt okuw galdyryp, tabşyryp, öz güýjüni aýaga galmak mümkinçilik bar. Şu ýazanyňa düşünem ýok ildeşimiz Simpleman. Ine düýn ýene Türkmenistanyň okuwlary, ýaňy hem aýdyp geçdim, soňky jaň boldy. Müňlerçe ýaşlarymyz okuwy gutardy. Indi şu gelejekde şu ýaşlara näme garaşýar? Şularyň häzirki ine durmuşa aýak basdylar. Täze. Şularyň geljegi nähili bolar? Ine şurada bir ildeşimiz gaty gowy zat ýazyp geçen. Garry pampersli ýaşlarym ýaşulularymyzyň ýüzünden ýaşlaryň ýollary ýapyk. Ine dogry. Özleri A harpyndan şermende bizleriň neslimiz üçin, bizleriň çagalarymyz, bizleriň ýurtuň gelejegi üçin karar alyp otyrlar. Karar karar almakda däl. Bir adam karar alýar. Bir prikaz çykarýar deýin. Şulary goldap çapak çalýarlar. Bu nähili bolýar? Näme üçin bizler öz ýaşlarymyzyň, çagalarymyzyň geljegini şu oturan ýaşly, ýaşuly göt pamperslere tabşyrmaly? Näme üçin bizler özlerimiz öz çagalarymyzyň, geljegimiziň neslini, neslimiziň gelejegini özlerimiz karar alyp, özlerimiz şularyň ýoluny çyzmaly däl? Ýaşlara ýol bermeýän bolsa ýurduň satylýandygyny alamatydyr. Dogry, gaty dogry. Hoş geldiňiz ildeşler, täze gelenler. Bilälek ildeşimiz sag boluň. Sen senler baýdagy ýere atyp basanyňyzam gola golaýaňyz ýene senleremi geljegi daş. Ýa Hursant bar gitseň işiň bilen ýa. Lala Akpynar sag boluň. Hoş geldiňiz ildeşimiz. Efire adam alýan, ýöne prowokasiýa edenleri aljak däl. Çünki bu mesele gaty önemli bir mesele. Çünki bizleriň ýurtuň gelejegi, çagalarymyzyň, ýaşlarymyzyň gelejegi. Men bärde prowokasiýa etmäge ýol berjek däl. Ýaşlarymyzyň aladasyny şu günden başlap biz aladasyny etmeli ýurtdaşlar. Awa Hursant prowokator bilýän prowokatorlygyny. Çünki maňa köp bolgusyz kommentariýalar ýazýar. Bir adam bolar dep garaşýan şuna hiç boljak däl bu adam. Oglum dokuzynjy klasda okaýar şu wagtdan meni ýurt daşyna okuwa ugradyň diýip başlady. Dogry. Çagalarymyz aslynda gaty nähili desem gaty akylly bir höwesjeň bilesigelijilikli ýaşlarymyz bar. Ýöne häzirki goşa dyrnak içindäki hökümet ýaşlarymyza ýol beren ýok. Ýaşlarymyzyň ösmegine pursat beren ýok. Sen-de ýene çykdyňmy aktiwist bolup? Ýok, men ýene çykmadym. Men näçe ýyllardan bäri şu ýerde. Watandaşlar hursant ýalakalar ýüzünden gowy gün görenok. Gaty dogry. Gaty dogry şu ýerde belläp geçdiňiz. Sag boluň ildeşimiz. Hursant Türkmenistanda näme üçin habarlarda aýdanok baýdak bassy diýip. Dogry. Bizler bu baýdak basanlara hiç garyşmaýas, bizleriň işimizem ýok. Senler delil getirip gülleseňiz senler gollaýan. Lala Akpynar berekella siziň paýlaşdygyňyz her bir wideolaryňyz begenip görýän goldaýan awa dogry aýtdyňyz sag boluň şu ýerde Lala Akpynar ildeşimize köp sag bolsun aýdaýyn gaty wideo gaty gowy wideolar çykarýa bilgilendiriji wideolar köp sag bolsun aýdaýyn şu ýerde. Hökümet ýaşlara goldaw berjek bolsa kemine ni owadan depe atmaz berekella. Şunuň ýaly ýaşlara ýol bermeli. Ony dört dewalyň içine gamap goýmaly däl onuň bilimi bilen. Şu kemine ildeşimiz ýurty alyp gitjek ýurty Adamlary, halky, jemgyýeti yzyndan alyp gitjek bilimli, bilimli oglanymyz. Salam Umyda hanym iyi ýaýynlar. Sag boluň. Esenlikler ýurtdaşlar. Hoş geldiňiz. Gowy temany ele alypsyň. Köp sag bol saňa. Çünki gaty önemli bir tema. Hawa önemli. Şondan neme etdim girdim. Şu ýerde neme şu ýaşlar syýasy problema barada şu internede berlen sorag barda. Şony neme okap geçjekdim-de. Az bir minut. Şuny açaýyn. Kemine-de ýaş aýdyn ýaşlarymyzdan biri. Gaty dogry. Hursan sen özüň bilimlimi? Bilimli bolan bolsadyň bunuň ýaly zatlary ýazmasdyň kommentariýalara. Menem alsana diýip ýazypdy Oguzhan, Oguzhan ildeşimiz. Aldym. Salam kärdeşler. Gowumy ýagdaýlaryňyz ýurtdaşlar? Hoş geldiňiz Oguzhan ildeş. Hawa, gowy temany tutupsyňyz Umyda hanym. Hawa. Çünki e, önemli tema diýip düşünýän. Çünki ine düýn 25 maý e, soňky jaň, soňky jaň boldy. Ine ýene Müňlerçe ýaşlarymyz. Bagyşla. Daha-da aňyrsy önemli biziň gelejegimiz nesil. Aý şimdi biziň ýaşlarymyz ylymsyz zat diýýäňiz ýöne internetde telefonda her zat edip otyrlar bara. Ýöne sadaja şulara bir ýol açyp berilmesi gerek. Gelejek ýurt şolaňky. Biz näme? Goldaw berilmeýär diýip hakynda temamyz. Hökümet bulara ýol bermez, sebäbi hökümet aýdyňlykdan gorkýar. Näme üçin gorkýar? Eden etmişleri orta çykar diýip gorkýar. Sebäbi akyl iň güýçli zatdyr. Sebäbi akyly hiç zat bilen ölçäp bolanokda. Şonuň üçin egemenlik halkyňkydyr diýýär, şonuň üçin Ýaşlaram bu zatlary bilmesi gerek. Sadaja öz geljeklerini görmeleri gerek. Sadece öz geljegini görseler boldy. Nähili, şu wagtky biziň durum nähili, özleriniňki nähili boljak. Şu zat ýeterlik şolara. Türkmenistanyň içinde häzir. Okuwa, bilime müňlerçe dollar berip girýärler, ýene özlerini ýene zaýa etdirip şo ýerden çykýarlar-da. Diňe çäreden çäre başga zat ýok. Beren pullaram ýazyk. Bilýäňmi? Iýmän, içmän müňlerçe dollar berip toplap günlerçe çagasyny okatjak bolup, soňunda-da ýene jahyl bir jemgyýet çäreden çärä gatnap hiç zada düşünmeýär. Ýa geçen sapar gördüňiz internete girmek girmen diýip gol çekdirýärler-de bar bir bir gülkünç zat bir nähili bir samsyklyk şuny aýdýan adamyň özi nähili jenaýat etýänini bilmeýärmika? Şu bir uly jenaýat şi. Sen bir milletiň gelejegini ýok etmek näme diýmek bu? Birem ýokary okuw jaýlarynda gol çekdirýärler. Ýokary okuw jaýlarynda şol ýurduň gelejegi bolup oturanlar şolar. Häzir patok patok döwrün dünýä üýtgäp dur-a dünýäniň hyzyny görýäň näçe bäşinji döneme geçip gitdi biz şu wagt daş asyrynda ýaşap ýös. Hawa. Şurada bir näme okap geçeýin-dä. Gaty gyzykly bir ildeşimiz ugratdy sag bolsun. Eger-de ýaşlary ýok etmek isleýän bir syýasy sistema bolsady, işini nähili ýörederdi? Eger ýaşlary ýok etmek isleýän bir syýasy sistema bolsady, ol muny göni däl-de, köplenç gizlin we strategiýa taýdan amala aşyrardy. Şeýle sistema ýaşlary ýok etmek diýip, açykdan-açyk yglan etmezdi. Ýöne ýaşlaryň güýjüni, potensialyny we täsirini ýok etmek üçin aşakdaky usullar ulanyp bilerdi, Bilimiň hilini peseltmek. Logika, tankydy pikirlenme we döredijilik ýaly başarnaklary başarnyklary ösdürýän sapaklary gowşadyp, ýaşlary düşünjesiz we tabyn ýagdaýda saklamaga çalyşardy. Mugallymyň gözbaşlaryny çäklendirip, bir taraplaýyn propaganda bererdi. Ine, sadeje bir sanysyny okadym. Şu hakda öz düşünjeleriňizi aýtsaňyzda. Nähili? Dogry ýazylanmy? Ýa bular açykdan edibilmän, açykdan etdigi diýilde propaganda bilen edýär şu zady. Bilýäňmi? Bir milleti ýok etmek üçin eger bilimi kysytlasaň, atomly bomba hiç gerek ýok. Milletiň özi degradasiýa bolýar. Öz-özüni ýok edýär, öz-özüni iýýär. Indi şu wagt biziň millet öz-özümizi iýip ýörse. Bize daşardan duşman gelenok-a. Içerki duşman ýetig-ä bize. Özem öz elimiz bilen edýän zadymyzam özümiz bilemzok. Birinji bilen ýalandan çykmaly biz. Şu ýalan sözlemän dogryny sözledigimiz biz özümize geldigimizdir. Ýalandan çykmaly. Bir-de biri-birimiziň aramyzdaky samymet bolmaly. Häzir içerden gürleşýäň-ä. Ýurduň içindäkiler bilen birinji aýdýan sözi gowumy ýagdaýlaň oňat. Hudaýa şükür. Ýalan sözleýär şo ýerde. Onsoň azajyk ilerläp ugraýaň onsoň sykyntylaryny aýdyp başlaýar. Aýlygam ýetenok, işem ýok. A sen başda gowy diýip otydyň. Başda gürleşen wagty gowy diýip otydy. Şükür diýýär, gowy muňa-da bolýar bize şi diýýär. Birazrak gowy ýaşamany hiç ýüreklerinden ýa arzuwam edibilenoklar-da, daže arzuw bile gutarmyş-da özlerinde bar. Haýal bilen edibilenoklar. Äý şu günümizde-de şükür. Ýa propagandany munam medianyň üsti bilen ýöretýärler. Ýa bir ýalany köp ýyllarça aýdyp dursaň, şol millet şoňa alşyp. Dogry bolýar. Biz öňcelik bilen özümizi tanamagymyz gerek. Özümizi tanamaly. Ýalan, ýalan sözden çykmaly. Ýalan. Taryhymyzy, taryhymyzy öwrenmeli, kimligimizi öwrenmeli. Kimligimizi bilmeli. Şurada ikinjisini okaýyn. Kär we mümkinçiliklerini çäklendirmek, ylym, tehnologiýa, döredijilik ýaly ugurlarda ýaşlaryň öňe gitmegine päsgelçilik dörederdi. Meýletin ýa-da mejbury emigrasiýa sebäpli ýaşlary ýurt daşyna ugradyp, ýurt içinde ýaş liderleriň ýoklugyny getirýärdi. Ine. Gaty dogry. Ine şu ýerde Kemine ildeşimizi mysal edip getirsek bolýar. Ýurty öňe öňe getirjek adamlary, ýaşlary dört dewalyň içine gamap goýupdy, goýýarlar. Hakyk. Şimdi Keminäni näme üçin aldylar? Bular ylyma garşy. Bular eliňe silah gerek ýok. Şu ylyma garşy ylym ösüberdigiçe özleri ýok bolup gidýär. Sebäbi aýakda durmaga mümkinçiligi ýok. Keminäni şonuň üçin aldylar. Sebäbi milleti oýandyryp barýar. Bir gezek, iki gezek diňlän eýýäm oýanyp gidip otyr. Başyna gelenleri görýäň, deňeşdirip görýäň. Öňjelik bilen Keminäň aýdan sözem deňeşdirmäni öwren diýýär. Bileň, bize berýäni şudy. Deňeşdirip gör. Olaram diňle, bizem diňle. Deňeşdir diýýär. Sen deňeşdirmäge hakyň bar. Birazjyk özüň gör diýýär. Näme üçin geldik biz şu ýere? Biz diýýär dünýäde dördünji ýerde dur. Nebitde. Ama diýer, biz näme üçin beýdip sürünip ýörüs? Indi şu deňeşdirme. Ýaşlary özem Türkiýä çykarylan ýaşlardan gaty erbet gorkýarlar. Şu wagt bulam öz elleri bilen duzak gurdular, o duzaga da ýene özleri düşdüler. Bilýäňmi? Hawa. Üçünjisini okaýyn. Sosial we medeni basyş. Ýaşlaryň sesini eşitdirjek media meýdanlary, metbugat, sungat, sosial media basyp, olaryň garaýyşlaryny ýa-da arzylaryny jemgyýete ýetirip bilmez ýaly ederdi. Garaşsyz pikirli ýaşlara garşy jemgyýetde negatiw kampaniýalary alyp barar. Olary hünärsiz, bozdak, bozgak, ha, hünärsiz, bozgak ýa-da Watana garşy diýip görkezmäge çalyşardy. Ine ildeşler. Propaganda. Bu-da, bu-da bir ýaşlara ýaňky aýdyşymyz ýaly şol internetden uzak tutma. Bir-de şol sosial mediada ne, sosial mediada ne? Aýdyp bereýin. Muny nähili edip çykýarlar? Türkmen bolup doglanyma buýsanýan diýýär. Biz namys etýäs, bara utanýas. Türkmen bolup sürnüp ýörenimize utanýas. Ýöne bu propagandanyň üsti bilen millete ýuwtdurýarlar. Ýa-da ertir irden turandan eýýäm asuda asmanymyz bar, parahat ýurdumyz bar, Arkadagly Serdarymyz ony etdi, muny etdi. Diňe ýedi 24 şu ýalan bilen milletiň basyş Aýdyň, nähili gazy bas basyş saklaýarlar bara milleti. Özem näme üçin synyr içinde türme türme Türkmenistanyň içem türme daşam türme. Internet syklaşdyrma, sosial media bir zat diýip çyksaň hemen üstüňe topulmalar, ýalan sözlemekler. Ine bu bilen Aýdyşyňyz ýaly, telewideniýada bir dört, dört sany, beş sany kanal bar, hemmesinde propaganda işlerini ýerine ýetirýärler. Şu çagalar, ine ýaşlar şu şular şunuň bilen ulalýar. Ýa näme üçin mekdep kitaplarynda daşary döwletleriň nemeler girizilmeýär. Ine, daşary ýurtda Türkiýäniň mekdep okuw depderli kitaplaryny näme üçin türkmençä perewod edip okadylmaýar? Sen nesliňe bir duşman bolmaýan bolsaň edip edibilersiň-ä, dogrumy? Näme üçin sen nesliňe duşman? Ine Atatürk geljek nesil üçin Bir giden hojalaň kellesini kesdi. Näme sebäpden kesdi? Şular diýä patyşanyň, Osmanlynyň ogullaryny ýurt daşyna göndermiş, hepsini çykaryp kowmuş. Dagy Türkiýede-de bulunmaň. Ýok boluň diýip. Bileň? Näme üçin? Gelejege aýdar nesile. Hi her zaman diýä özüňiz düşüniň diýä, çukuryň diýä, uçurymyň düýbünde bolsaňam ýene özüňize duýup Yzyňyza dolanmany öwreniň diýýär-de. Watana siz diýýär, gençler saýyp çykjaksyňyz diýýär. Gençler eýesi. Siz diýýär, watanyň eýesisiňiz diýýär. Dogry aýdýar, ine gençler nähili nähili aýaklandylar. Näçe kynlaşdygyça Atatürk onça güýç alýandyr bara. Ýurt nähili kynlaşdygyça. Ine bizde nähili taryhy adamlarymyzy Gaýgysyz Atabaýew, Nedirbaý Aýtakow bular taryhdan syldyrýandyrlar. Näme üçin ýogsa şular aýdanlary Gaty dogry zat belläp geçdiňiz. Bagyşlarsyňyz sözüňizi bölen. Näme üçin şularyň taryhy, biografiýasy, eden işleri, ine Gaýgysyz Atabaýew, Nadirbek Aýtakow ýanynda ýandaşlary, näme üçin şulary taryhda eden işlerini aýdyp ýazylan kitaplar ýok? Näme üçin? Näme üçin ýaşlara şulary öwretmeli? Şu adamlar bize garaşsyzlygymyzy alyp bererler 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda. Näme näme görkezýärler? 90 ne garaşsyzlyk 93-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda alyndy. Aslynda o ýalňyş. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda garaşsyz boldy Türkmenistan. Näme üçin indi şol Muhammet Ata Atabaýew diýýärmi? Dogrumy bilmeýän. Şul bir obada, bir obada 70 sany gyz okaýar diýip begene-begene gelen adam begenen şony özem kitabyna ýazan şony. Näme? Näme sebäpden aýdýar? Biziň nesilimiz diýýär, gögerjek diýýär. Aňyrlygyna gögerip gitjegine begenýär. Sebäbi şo gyzlaryň okaýanlygyny bilip begenýär. Näme üçin diýende? Ýazan kitaplary bardyr ýa aýdylan zat bardyr. Näme üçin çykaranoklar orta? Aýal gyzlar bilimli bolsa, jemgyýetde aýal gyzlar bilimli bolsa, jemgyýeti öňe alyp gitjek şular. Çagalar, çaga terbiýe berjek şu aýal gyzlar. Çagalaryna terbiýe berjek. Şunuň üçin hem aýal gyzlar, ine Atatürk hem aýal gyzlara köp önem beren. Şularyň okuw eýitimli bolmasyna, okuwly bolmagyna. Ine Gaýgysyz Atabaýewam Şu zatlara gaty önem beren. Soňam ýaňa Oguzhan ildeşimiz şurada gaty gowy zat belläp geçdiňiz. Näme üçin daşary ýurt kitaplarda daşary ýurtuň nämeleri ýazylmaýar dediňiz, bilimleri, zatlary. Ýöne näme üçin kitaplarda konstitusiýa ýagny sapaklarda, mekdeplerde, okuwlarda konstitusiýa öwretmeýärler? Näme üçin hak-hukuklaryny, borçlaryny öwretmeýärler çagalara? Ine, daşary ýurtda, ösen döwletlerde bilim sistemasyna sereden wagtyň, çagalykda, ine, sadikden uje, sadik döwründen çagalara öz borçlaryny, hak-hukuklaryny öwredýärler. Uje uly okuwlara, okuwa baryp başlansoň, uje polny konstitusiýa, kanunlary bilýärler çagalar, ýaşlar. Bizde näme üçin ýok? Bizler bu Watanyna ýaşymyza geldik, haly bizler konstitusiýany açyp okap gören ildeşlerimiz ýok bar içimizde. Selam. Watanyna bagly bolan Watanyna bagly bolan ynsanlar öýledir. Atatürk bar. Ine taryhda nähili 100 ýyl boldy bol näle taryhda şu günki ýaly ýaşaýandyr. Ol adamlar öldi diýilmez. Ine Gaýgysyz Atabaýew bar, Nedirbaý Aýtakow bar. Bul adamlar öldi diýilmez. Öldi adamlar bu odun bolup, ot bolup gelip, ot bolup gidýän adamlar ölüdir. Öldi olardyr. Ol adamlar ölmez hiç wagt. Olar her zaman milletiň janynda, göwnünde, beýnisinde ýaşap ýören ynsanlardyr. Täze Türkmenistanda bunuň bularyň adyny ýaşadarys biz. Her ýerde okuwlarda, bilimlerde, hemme ýerde suratda ýaşanjak taryhda. Umyda doganjygym oňatmy Oguz han tüweleme Hoş gowy geldiňiz zatlar ildeşimiz sag boluň. Hoş geldiň. Gowy zatlar barada gürrüň berýäňiz ýagny bizlere Araplaryň we parslaryň medeniýetini oturtdylar. Türkmençiligi ýok etdiler. Ikinjiden hem türkmenler din-yslamyň nämeligini bilmediler, sabyr bilen şükür bilen zalyma göz ýumdular we eden-etdilige rugsat berdiler. Bu-da näme? Türkmençiligi ýok etdiler. Meselem, Nyýazow döwründe adamlary bolelinlige bolelinlige imrindirdiler we adamlary näme etdiler? Narkoman etdiler. Gurbangulynyň döwründe neşäni ýok edip alkaş etdiler. Serdaryň döwründe-de ýeňiýoluk sergezdan etdiler. Munuň prožesini düzdüler doganjyklam. Näme üçin? Türkmençiligi bitirmek üçin. Türkmenleri gula öwürmek üçin. Türkmenleriň taryhyny, medeniýetini, däp-dessuryny bul Meselem bir giden şahsyýetler bar. Nyýazowdan hem güýçli şahsyýetlerimiz bardy. Gaýgysyz Atabaýew diýdi, Nedir Aýtakow diýdi. Bir giden bir giden biziň bilmeýän şahsyýetlerimiz bar. Ýagny bir giden näme diýen zehini zehinli adamlarymyzy näme etdiler? Ýok etdiler. Meselem biziň dilimizi, biziň medeniýetimizi, däp-dessurymyzy, ahlagymyzy ýok etdiler. Bizleri nämä meňzetdiler? Goýna meňzedik. Goýna meňzedik Başkistada diýen. Raýat diýip goýun sürüsi, goýun sürüsi etdiler. Raýat diýip. Nyýazow diýdiň-dä, bagyşla Nyýazow diýdiň, Nyýazowyň kimligini tanaýarmyň? Nyýazowyň ejesi jelep bolup Gypjakdan kowlan. Bilýäňmi? Sol Aý ony ýer titremede seret ony näme etdiler ýer titremede ejesi ölüpdir etdiler dogany ölüpdir etdiler Atamyrady gahryman 41 45-iň ýeňijisi etdiler aý bu hudaý uranlar bar-ow men düşünip bilemok o Gurbangulyňkam şondaly gahryman mertebeli ýene garagör söweşiji Nyýazowyňkam şondaly hany hakyky söweşenler nirde Diňle, diňle indi. Bular, bulary kim getirýär? Bulary kim getirýär başyňa? Bulary kim getirýär? Bu nide bu samsyklary kim getirýär? Bak neme nä Nazar Nazar Toýlyç bak şul aýdan nebit gazyň başynda oturan adam da. Bak şu Türkmenistanda diýýär, prezident boljak bolsa menden başga adam bolmaly däl diýen adam şol. Sebäbi şol öz ýetenegini bilen adam. Sebäbi orslardan üç milliard dollary, üç million dollarmy, üç milliard dollary garaklaryna basyp alan adam. Gazyň puluny alan. Bak böyle taryhda entek daha bolan däldir. Onam Nyýazow näme diýýär? Men diýýär Şwesiýanyň bankyna äkidip goýjak diýýär. Bir adamyň adyna dursa pul münýär diýýär. Döwletiň adyna goýsa pul münenok diýip Nyýazow podwalda puluň üstünde ýatdy diýýär begenip diýýär. Ömür dollar görmedik adam. Bileňmi? Soňra da äkidip şu adam ýatyr şo bank Pul sveç nebede nirede diýeýin. Almaniýanyň Doça bankyndamy? Berenok-a. Ine Nyýazow, Nyýazow şöýdüp ýalakalyk bilen ýurduň başyna getirilen, orslar tarapyndan getirilen bu, Kreml tarapdan getirilýär. Hemmesi Kreml goýýar muny. Biz sebäbi öz ýurdumyzyň özümiz eýesi däl. Eýesi bolsak, näme üçin biziň taryhymyz ýok? Näme sebäpden ol Aşgabadyň ýanynda ýadygärligi bardy Gaýgysyz Atabaýewiň. Näme üçin ýykdylar ony? Kimse sesini çykarmady. A bar, kim men erkek diýen bolsa gitsin Guşgudaky kresi ýyk. Heh, berekella. Bar ýyk. Hangisi erkek bolýan bolsa. Näme üçin? Gitsin gitsin Guşgudaky kresi. Doganjygym şu ýerde gowy tema degdiňda ýagny şol Guşgudaky nemäniň kresligini men ýutubda tiktokda paýlaşdym o maňa bir giden türkmençe gürleýän ermeniler hüjüm etdi. Sebäbi mesny orslaryň basyp alan guran etaž jaýlarynda Ermeniler ýaşaýar. Türkmençe gepleýän ermeniler ýaşaýar, orslar, lezginler ýaşaýar-da. Bular maňa hüjüm etdiler kommentariýada her dürli, aý biz sizi halas etdik, biz sizi ýaşatdyk, ow sen türkmeni öldürip geldiň-ä sen Türkmenistana, nirden siz bizi halas etdiňiz-ow. Biziň däp-dessurymyzy ýok etdiler, taryhymyzy ýok etdiler, Eýran bilen işbirligi amala aşyryp bizleri näme etdiler, yslam dini diýip ynha bizlere öz medeniýetini ornaşdyrdylar-a. Dogry. Şu taryh zat näme? Parslaryň medeniýeti, araplaryň medeniýeti. Başga hiç zadam däl. Türkmen adyny ne zaman dakdylar bize? Türkmen adyny ne zaman dakdylar bize? Haçan dakdylar? Bular bar-a, bizler nähili aldaýarlar. Ahal-teke aty diýýär-de, men aýtdym-ow, sen diýdim, Ahal ady haçan dakyldy diýdim. Aşgabat ady haçan dakyldy, o topraklaryň köne gadymy adyny bilýäňmi diýsem, köpüsi jogap bile berip bilenok-ow. Bular doganjyklarym ne taryh bilýärler, ne türkmençilik bilýärler, ne türkmeniň ýaş nesiliň gelejegini bilýärler. Bular hiç zat bilmeýärler. Bir ýaş bir ýaşlaryň gelejegi bolmasa bir döwletde döwletde ýaşlaryň gelejegi bolmasa o döwlet ýok ýok diýmek bolýar. Salam aleýkum. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Men Iran türkmeninden. Buyurun sag boluň. Geleniňiz üçin sag boluň. Gürrüňize öwren gyzyklyrak men diňläp oturdym. Gelip gürrüňize goşulaýyn diýdim. Şu türkmen nähili türk biziň adymyz türkmen dakylypdyr. Yrakdakylar hem türkmen dili, Suriýadakylar hem türkmen dili özlerine. Bak şimdi diňle, seniň seniň taryhyň 1050-nji ýylmy, 1150-nji ýylda araplar gelip türkmen adyny dakdy, ýogsa seniň adyň Oguz. Oguz sen. Oguz ýöne türkmen adyny araplar getirip dakdy bize. Biz 1050-nji ýyldamy ýa 1150-nji ýyllardam şo töwerekler bize türkmen adyny dakyldy. Biz türkmen değiliz aslynda biz Oguz. Onsoň bular musulmançylyk şöýdüp getirdiler. Bize araplar dakypdyr diýen agam onda zadyň Hytaýdaky oýgurlar näme olar hem özlerine türkmen diýip otyrlar. Men saňa diýip otyryn-a, müň 1050-nji, 1150-nji ýyllarda araplaryň dakan atlary bu bize. Ondan soňra ondan bärik näçe asyr geçdi? Müň asyr geçdi ondan bärik. E, tabii ki musurum türkmen diýjekler özlerine. İşte taryhymyzy bilmänimizin ine netijeleri. Taryhymy bilen ýok, şonuň üçin. Taryhymyzy bilmemiz gerek. Biziň taryhymyz näme üçin oguzlary dagydýarlar-da Amerika gurulýar? Amerika diýmek näme diýmek? Oguzlar diýmekdir. Oguzlar näme üçin 24 neme bolup bir karar alýar ekenler. Karar alyp, soňra bir orta çykan mejlis-da edil parlament mejlis ýaly edil şolar ýaly edip amerikalylar şondan şol oguzlaryň nemesinden düzüp Amerika boldy şu wagt. Oguzlaryň taryhyny olar daha gowy bilýändir bizden. Hawa, hawa. Bizden başga hemme biziň taryhymyzy. Başga milletler gaty gowy bilýärler. Ýöne biz bilemizok. Ýa saňa näme üçin öwretdiler? Biz bilmän üçin kul bolup ýörüs. Kul bolup ýörüs. Oguzyň Oguzyň taryhy Buharada Buharada ýazyklydyr, şe Buhara şerifde bardyr. Şolary okamak lazym. Häzirem bir kitaplar bar, häzir terjime bolunmandyr. Arapça ýazykly. Biziň keminämiz bar Merdan Muhammedow. Ine şol taryhdan şol oguzlary ine şonda duýanym da meniň. Şol diýdi Amerika diýdi, şu oguzlary görüp edil şo şekilde şu wagt Amerika boldy şo diýdi. Oguzlardan alan şol taryhyny diýdi. Şundan bolsa Amerikanyň 300 ýyllyk taryhy bardyr ýa 300-400 ýyllyk taryhy bardyr, ondan da uzyn diýildir. Ine şu wagt nähili ýaşaýar? Oguzlary soň araplar gelip basyp alyp pytradýarlar, dagytýarlar. Bilýäňmi? Ine şondan soň getir neme edip başlaýar, türkmen diýen adyny goýýarlar. Türkmeni şöýdüp orslar neme oguzlary şöýdüp pytradýarlar şo döwürler. Oguzyň o wagt aýdýar araplar, aý bular diýýär ýaman ahlaksyz diýýär, bular diýýär kadynlary bilen diýýär aýallary bilen bile oturyp nahar iýýärler diýýär, geň görýärler. Bileňmi? Bular diýýär ahlaksyz diýip bizi oguz milletini şöýdüp kötüleýärler bileňmi? Näme sebäbi olar bizde aýallar bilen gaty hormat goýan bir millet. Tabii maslahat olar bilen bile edilýär öýde-de şu adam şöýle. Biziň bir Taryhymyz öýle. Bizden şondan aýyrjak bolýarlar. Şu wagt Araplar gelensoň zenanlara hiç bir hormat goýulmaýan. Gul gul nämesinde ornuny berdiler. Hawa. Şu ýerde Kemine ildeşimiziň adyny bele näme tutup geçdiňiz ýene bir zat okaýyn şuňa dogry gelýär-de şu. Sistematiki repressiýa diýýär. Syýasy aktiw ýaşlary tussag etmek, gorkuzmak ýa-da yzarlamak arkaly jemgyýetdeki täsirlerini peseltmeye synanyşýardy. Demokratik guramalary ýapyp, ýaşlaryň jemgyýetçilik işleri bilen meşgullanmagyna ýol bermezdi. Şindi şöyle biziň beýniniň nähili işleýänini hiç kim bilýän däldir. Ine bir gün mundan öňki eden işiň ýadyňa düşmez ýöne mundan çagalykdaky eden işleň ýadyňa düşer. Hawa, dogry. Näme üçin sebäbi bul beýniň akyşyny hiç kim bilenok nähili akyşyny. Kemine bir gezek aýdan sözi bar. Sendenmi sorap halk köçä çykjak diýip. Sorda sendenmi sorajak köçä çykjagyny diýip. Birisi şöý diýende, şoňa jogap berdi. Sendenmi sorajak köçä çykmak üçin diýip. Şonuň üçin beýni, beýniň işleýşini hiç kim bilýän däldir. Kemine-de şu beýniniň işleýşine görä milleti şöýdüp ýuwaşjadan ýönedip ugrady. Ozam Azat Ryzakow bardyr. Oguzhan. Ýaşlar bardyr. Şular şonuň üçin Bir minut. Ýaşlary oýandyrmasyn diýip, şonuň üçin aldylar şu wagt. Umyda doganjym şu wagt maňa straýk berdi, pruduprždeniýe berdi. O nädip onalak boldaý men hiç zat görkezemogam. Menem düşünip bilemok birden awtomatiçeski çykyp gitdiň menem düşünip bilemok. Çykmadym meni atdy dabara maňa straýk pruduprždeniýe berdi o taýda bara bir zatlara görkezdi birse žalba edip otyrlar seň efiriňde bara. Hawa žalba edip otyrlar hawa dogry. Menä çykaram ýok sende dogry. Çünki işine Bizi yzarlap oturan, işine gelmeýän, biziň aýdyp oturan zatlarymyza hoşnutsyz bolan adamlar bar. Ildeşlerimiz. Şonuň üçin. Çagalarymyzyň geljegini, geljegini düşünmeýän, ýaşlarymyzyň geljegini düşünmeýän, şulara ýaşlarymyza hiç bir hormaty bolmaýan ildeşlerimiz bar. Gynansagam şunuň ýaly. Şu efirleňi ýutuba ýutub kanala ýüklesene sen wara ýagny şunça azap edýäň söz sözlenýär pikir alşylýar sen şuny indirip al tik togyň içinden girip bilýäňä indirip alýan ýeri janly ýaýynlar diýen şo taýdan aldany ýutuba ýükle. Ildeşim ýükleýän sen belki meni takip etmeýänsiňdir ýükleýän men wideolarym bar kanalda. Bamy ýutubda ýükle gün wara her bir wideoňy ýagny Arhiwde dursun a watandaşlar görer ýalaklar sebäbi gowy gowy temalar aýdylyp otyrlar şu wagt ara men begendim işiňizde üstünlik hereketiňizi dowam ediň saglykda görşeliň sag amanja geziň. Sag bol, sag bol ildeş. Sen ýem işleriňde üstünlik, sag bol. Her her kim her öz dilini taryhyny bilse gowy. Men öz çagalam iki däne gyzjagazym bar şol öz taryhymyzdan türkmeniň boluşyndan gelşinden geçişinden öz bilişim ýaly okan kitaplarymyz ýaly ýa gören wideolarymyzdan diýen aýdýan aýdyp geçenimden gulaklaryna galsyn ýaş ýaş çagalaň gulaklaryna gowy galýar ta biziň özümizde. Şony Oguzhanam şaýat zat etse diňleýän bolsa. Bilýäs bilýäs öwredýäs. Açylyşjas ýuwaş ýuwaşdan Bu duwarlar ýykylmaly hepsi. Eýran Eýranyň içinde biz Eýranda ýaşaýak. Magtymguly şanyň kitaby şa 100 däne öýden bir däne öýde bolmaz. Ýani şonuň ýylda bir merasim tutýarlar. Şoňa bir barsaň özi bir Ýani türkmeniň adyny harap edýärler. Barýaň sen narahat bolup gaýdýaň. Gidesiň gelmeýär. Sen gidýäň bir bir zat et-de gaýt bir gör-de gaýt bir zat aýt. Oturyp şo taýda tamdyra çalýarlar. Oýun oýunça oýnaýarlar. Arak içýärler. Eý bir bir işler edýär aslynda türkmeniň şänine däl, türkmeniň zadyna däl. Iki gijeläp gidip ýatyrlar şo taýda. Näme, näme delil bilen sen iki gije bir me boş meýdanda gidip ýatmaly? Eýranly ildeşim. Sizler Eýran, Eýran türkmen, Owgan türkmenleri rus propagandasyndan neme täsir görmedik sizlerde azjyk bolsam şo türkmen nemesi bar däp dessurlary milletçilik neme Galan barybir öz pikirini daşyna çykaryp aýdyp bilýän Türkmenistan türkmenleri ruslardan uje täsir galan nem propaganda uje ýuwutdyrylan şoň täsirinden neme çykyp bilen ýok taryh taryhymyz ýok edildi şondan nemesini için daşyna açyp bilen ýok. Düşündirip bilen ýoklar. Basgyda bolduk. Bular basgyda bolmady dogry diýýäň. Milli duýgular öldürilen, milli duýgular öldürilen. Aýna. Duýgy öldürilen dogry diýýäň. Biz türkmeniň taryhyny Eýranda Oguz hanyň kitabyny men öýde bar. Magtymguly şanyň gadym nusga çapyny men aldym. Öýde bar, öz gyzjagaşlam okyr, özüm her wagt her wagt oturyp okýan. Eýran dilinde ýazykly. Ors dilinde däl, Eýran Hawa, dilinde. bizde bolsa ýok-da şo o taryh kitaplar ýok edildi, ýok, şondan bilmiýorlar. Ýakdylar. Meselem, Eýran, hawa, Eýran türkmenlerinden bir bir korrespondent bolsun, žurnalist bolsun bir sorag berse arkaýyn nemesini pikirini beýan edip bilýärler. Türkmenistan türkmenler gaçýarlar hiç pikirini beýan edip bilmeýär, aýdyp bilmeýärler. Sebäbi ruslar bizi neme etdi diýýär-de, ruslar bizi halas etdi. Häzirki ýaşlarymyz hiç bilmeýär bu zatlardan. Hiç zatdan habarsyz ösýär. Magtymguly şanyň nebereleri Jelgilan Gerkezde bolýarlar. Her wagt bir meselem gidýäň bir musa ýylda bir gaýtam daşarda çykýaň ýa iki gaýtam çykýaň bir şo Jelgilan ugra türkmen Eýranyň iki iki ülkesinde türkmen bar. Ondan şo taýa gitsek bir bir haýyr doga diýip gidýek meselem işan diýip barýak gapysyndan barýak. Şolaň ýaşululary bar Magtymguly şanyňdan galypdyrlar nebereleri. Baryp bir haýyr doga etip, ýanyna gidip oturyp bir haýyr doga etdirip, ondan turup gidýek bir ýaňa gitse. Şu taýa mesirimiz degse, ýolumyz degse şu taýa. Ýene kümmetiň töwereginde hem Magtymguly şanyň öz oturan jaýy bar. Saklanyp otyr. Kümüşdepäň töwereklerinde. Hawa görýän Eýran türkmenleri şu tiktoklarda ýutubda arkaýyn pikirlerini rahat aýdyp bilip otyrlar. Bizde muny Gurban aga Gurban aga arkaýyn öz pikirini aýtdy, ýogsa Gurban aga ýaly 2 million, 3 million türkmen owadan depeden çykdy, hiç birisi gürläp bilmedi, ýüzüni ýapyp gürläp bilenoklar. Gaty dogry. Ýogsa iki ýer türmä girip çykan biziň owadan depä, ýöne Gurban aga ýüzüni açyp, näçe sany türkmen gelip Kemine bilen, Sapar aga bilen, Halmyrat aga bilen derek göni ýaýlymda çykyş etdiler. Näme üçin? Sebäbi gorky diýen zat ýok, basgy ýok. O ýüzden Dogry. Bizde bolsa şo bar. Bizleriň ildeşlerimiz Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler näme üçin Abadandepeden çyksa hem şuň ýaly kynçylyklar görse hem biri çykyp ekrana şu zatlary aýdyp bilen ýok. Şu Eýran türkmenleri ýaly. Dogry. Şo türmeler bilen gorkuzylan-da gözüniň ody alynan şondan çyksa-da gören azaplaryny dile getirip bilen ýoklar. Getiremez. Näme üçin sebäbi getiremez. Getirmezden biz şol owadan depesini hemmesini muzeý etmeden bu halkyň hiç adam nemesi bolmaýar. Gözi açylmaýar ýa-da şol duýgyny getiribilmez. Şol Türmeler düýbünden türmeler muzeý boljak. Türmeler düýbünden Muzeý bolmaly, muzeý. Hawa. Hawa. Men Türkmenistanda men hiç bir zatda görmedim. Ýylda iki gaýtam atyny, türkmeniň atyny görkezip dämi merasym tutuldy. Eýran bilen iki her meselem şu aýyň içinde iki ýerde merasym tutuldy türkmeniň aty üçin. Ahalteke at, türkmeniň esil aty. Türkmeniň atynyň gan gotguny ýok. Bizde neýe Gotgunsyz at tutdurlar? dünýäde gatgynsyz, ýagny bir pak, ýagny hiç bir arap at bilen ýa rus at bilen ýa nur at bilen gotguny ýok diýip dämi, tek hun diýip dämi zat edýärler. Namaýyşa goýýarlar, görkezýärler, dünýä görkezýärler şuny. Ol bir Näme üçin fesat tutuldy? başga görkezere zady ýok-da, biziň atymyz, halymyz diýip başga görkezere zady ýok, sebäbi hiç zat başga öndürýän zady ýok-da, şony bir azjyk dünýä şolar bilen tanatjak bolýarlar. Onýan atyny neme etjek, görkezjek bolsa uruş ýyllary hemmesini etlige tabşyrdylar. Bu hälem şo Geldi Kärizow şol nemäni ýöredip neme edip gitdi, indi şony elinden alyp şolny yzyny ýöredip otyrlar-da. Başga bir Türkmenistany tanatjak zady ýok-da. Hawa. Ildeşler ýene şu temamyza gaýdyp geleli özlerimiziň şu gün başlan temama. Şu ýaşlar näme üçin Ýaňy ýaşlara şony şony maddy goldaw okajakdymda internet çekmän galdy şol jogaby okajakdym menem. Bolýa aýdar. Mad ýaşlara hiç bir maddy taýdan hiç bir goldaw ýok. Ine şurada ýene okaýyn. Maddy taýdan basyş diýýär. Ýaşlara goldaw berilmän, durmuş şertleri kynlaşdyryp, olaryň gelejege bolan ynamyny sarsdyrmaga we pasport bilen daşary ýurtda gitmege mejbur etmege synanyşýardy. Hakyky, dogry. Umyda hanym, şu wagt 25-nji maý boldy-a. Ha. Şuňa näçe sany çaga, näçe sany çaga belki hiç bolmasyn-da, kim bilýär näçe sany çaga belki dünýäden gaýyp ýok boldy ýa-da meselä nähili bir göwni gyýyk ýagdaýda geçirdi. Bir düşünibilýäňizmi şuny? Her ýyl bolýar şu ýöne şuny üstüni kapatýarlar, bilýäňmi? Gördüň ine Geçen sapar 50 manatdan kepderi alýarlar-da uçurýar, o kepderi bir sagatdan soň ýene-de şu nemesine barýar-da, ketegine barýar. Hem şu ýerden alýarlar. Şu şuny nähili ýagdaýda, indi şony şu çaga etmese höweslenýär-de çaga. Şony edibiljek maşgala bar, şonuň göwnüni şolar ýaly edip edibilýän maşgala bar, edibilmeýän maşgala kän. Şonuň ikisi etse bäşisi edibilenok. Bilýäňmi? Bir giden borja minendirler, bir giden karza minendirler. Näçe bir çaganyň göwni gyýylyp, kim bilýär näçe çaga belki ölmesin mun duýgulandyrýar-da meni bara gaty erbet duýgulandyrýar şu çagalaň bara şu ýeter ýetmezligi, kynçylygy başyndan geçirýän ajy günleri bilýäňmi? Hawa. Ýa olar şu wagt açylyp duran şu gül ýa bulary nähili düzübilýärler bara nähili edip bulary mazara goýmana düzübilýärler. Bular näme üçin gelejegini çalybilýärler men şuňa hiç aklym ýetenok bara. A million dollar aldyň-da sen ömrüň iýip gutarybileňok-a sen şuny. Iýip gutarybileňok. Oňa derek sen nesilgi ýok etdiň-ä. Ýok edip barýaň. Bir giden nesili ýok etýäň-ä. Gelejegi ýok-a. Seň öz çagaňam şoň içinde, şo nesiliň içinde. Bir öz çagaňa özüň duşmançylyk edilmez ki. Bir hiç bir taryhda bolan zat. Şuň ýaly bir zat barda ine men birnäçe gezek aýdyp geçdim muny. Bir jemgyýetde çagalar bilim alyp bilmese, jahil galsa jemgyýetde bu sadeje şu bir näme däl seniňem saňa hem zyýany bar. Munuň hem zyýany bar. Näme üçin ende bir döwletiň ösüşine, bir ýurduň ösüşine gaty zyýan bu. Ta meniň çagam näme bolsa bolsun diýseň, o ýalňyş bir zat. Çünki seniň hem çagalaryň şu jemgyýetde ösüp ulaly otyr. Režim sistema işine gelmeýär. Gämide, şo gämide her kes. Her kes şo gämide, gämi gark bolsa hemmämiz ölýäs. Sen şo gäminiň iň çür depesinde oturaý. Ýa iň üst gatynda otur, öýlekiler şoň padny aşagynda bolsa-da şo gämi şo suwda gark bolýar. Başga çäresi ýok şonuň. Hawa. Ýurt ýok bolýar. Ýok boldy ýöne, ýok boldy. Ýok, ýok. Aýdyp otyryn, režim sistemaň işine gelen ýok bu ýaşlaryň ösmegi. Bu ýapyk bir wakuumda oturan nemeler, ýaşlarymyz. Ony ýene reklama edip bir tokaýa, bir garaňky tokaýa çykaryp goýberýärler-de, mana bu ýerde okuw bar, bu ýerde iş bar diýip, häli, häli olar mekdebi gutaran ýoklar, uje reklama edip başladylar. Apreldemi, maýdamy, mana dokumentleriňizi tabşyryp bolýa zat diýip, uje reklama edip, reklamasyny berip dur. Şo şödüp pasport alyň, ýurt daşyna çykyň, okaň zat diýip, şoň ýalyk uje ýurt daşyna çykmasyny neme öňleýärler, ýol açýarlar-da. Hawa. Şeýle ildeşlerimiz meni alyň diýip gönderip durlar. Aý, men çykaýyn onda. Nemesi. Ýok, ýok, oturaryn. Alyp bolýar. Bolýar. Leýla ildeşimiz ýene bir gezek dawete gönderiň, aljak bolaýyn. Gülälek ildeşimiz size dawete gönderdim, gelip bilseňiz. Ýaşlarymyz gaty gyn ýagdaýda. Çünki öňüni görüp bilen ýok. Durmuşa, täze durmuşa aýak gadam basdylar ine düýnden okuw gutardylar. Ýöne gelejekde şular näme garaşýar? Keminämizem aýtda bir gitjek ýoluňy ozal öňünden bilmeli diýe bir öňlerem diýe şo neme çöle çyksalaram şo ýoluny bilmeli ýoluny ugruny bilmeli ozal şol düýe bilen gitse düýäniň näçe suw içjegini näçe günde aşjagyny ozal şo bilgiler bolup gitmelidi biziňkiler bilgi zat ýok çykýa gitýä şol bir garaňky tokaýa çykan ýanakda ýaşlarymyzam. Hawa, garaňlyk görüp bilen ýok öňüni, dogry. Öňüni görüp bilen ýok. Hawa. Çagalardan sen geljekde näme bolýaň diýip sorasaň, Türkiýä gitjek men. Türkiýä gitjek diýýär. Çünki häzirden gulçulyga öwredip otyr çagalarymyzy. Bizden Salam alýar çagalarymyz. Hoş geldiňiz Leýla hanym. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Leyla hanım. Umida hanym men bir agzym geplap öteyim-de. Nä, bizeni Taşawuzda ötgen ýyl onunjy klasyny gutarjak ýaş kyzlarymyz özüni özi asyp öldürgenler köp boldy ötgen ýyl. Sebäpi posledniý zwonoka giýmäkä geýimleri ýok. Ýenem birine ana şunday kemçilikleri köp bolgany üçin özüni özi asyp öldürgen kyzlar boldy. Kalilinskiý degen ýerimizde şäheriň içinde-de ana şundaýça bir ýyl lekin indi çykady äli ondaýça gepler ondaýça gep çykmagaýdan lekin Bir-iki gün garaşyk äli, şundyça gepler çykady. Sebäbi ýeter-ýetmezçilik dym köp, dym köp. Häzir Leýla han, çykar, her ýyl çykýar, onýany nemeli wakalar her ýyl bar. Biz näme üçin bu wakalary kulakdan kulaga duýýas? Näme üçin bu zatlar medialarda, telewideniýalarda, habarlarda aýdylmaýar? Näme üçin, näme sebäpden? Gülala güllük, asuda asman. Mundiçi zatlar aýtylmydy. Asuda asman degenini sebäpi asuda bolup durupdy, ýaňy ýaýnap ýaşnap durgan näme prezidentni ýalakalarynda ýa prezidentni tuhumy täjinde bolup durupdy. Başga garyp halk üçin onda ýaýnap ýaşnap durgan halk ýok. Sykyntyda hemmäçik ýeter ýetmezçilikde ýaňy neçün dese bagalaryna. Geýim bäkde dursun, ýemek içmek ýetiribilmeýin durupdy halkymyz işsiz bogany üçin. Hawa hemme gelip Türkiýede işleýän ýok ýa-da daşary ýurda gidip işleýän ýok. Hawa. Ýöne bir goňşumyz bar. Goňşumyz bar. Dokuz balasymy şundeý balasy bar beçara başga ýerden Kazan degen ýerden gelip Urfa Ufamy Ufa degen ýerdenmi gelgende o tatar. Ýa biçarany indi özem ýaşlandy, ýurtuna-da getebilmidi, bu ýerdedem ýaşap ýaşabilmidi. Ine, on beş dollar pensiýasy bar, ýol syryp, şuňa gelgen, pensiýa ýaşyna gelgende ýol syruwçylykda işleýän, şindi domprapda. Indi şuny bagalary bar, hiç kasy hiç ýere getebilmidi, ýoksuzlyk sebäpli. Ýa okuşa okup bilmedi, ýa mekdepni bir idilli bitirip bilmediler. Osunam haçan garama ýaňy şişe arkalap, şişe toplap, şişe satyp ansyny etdirip gün gördüler. Häli bu güne çenli. Ne üçin şulada bir ümit bolmady, okuş okyman degen ýa bir uly işde işleýmen degen ümiti bolmady. Halkymyzy, çagalaryny gelejekini barbat etip bular. Ümidini ýok etdiler. Ümitsiz etdiler ýaşlarymyzy. Indi bi ýylgala, bi ýylgy onluk targalla okuşa giredben degelle ýok. Okuşa giremen diýdiler dan ine Türkiýaga gelip iş işlep başladylar. Okuşda düzetediler lekin näsini dokumentini. Nişetsinler? Okuşny okumaknam özi bolup durgany ýok başga ýurta barsaňam. Dogrymy? Oňada puluny tölemeli. Özbegistana gidip okyman deseňem şundi. Näme üçin öz ýurtumyzda okap bilen ýok çagalar? Para para para. Geçen öňler öňler on müň dollar diýerdi institutlary. Indi hemmesi ýurt daşyna çykdy ýaşlarymyz galmady indi Dört 5000 dollara düşenmiş diýibä eşitdim. Şony bäş-dördem berjek ýaly bara. Öte özüňi zaýaladaň näme peýdasy bar? Ine dogry menem şuny aýtjakdym hazir. Şu dört-beş müňem berip bolýar. Bilim alyp biljeklermi, eýitim alyp bilýärlermi şuňa görä? Ýok. Üstesine sen bir giden eşik, häzir şol gyzlara köýnek getirýäň, oglanlara eşik diýýä. O ýerde direktorlar bir giden puly gazanýar. Bilýäňmi? Kommersantlar pul gazanýar o ýerde. Hawa. Şol öz firmalary-da şol jenaýatçylaryň öz firmalaryndan aldyrtýar ýörite şo sport eginbaşlary, welosipedleri, kepkamy, krasowkamy hemme zatlaryny kostýum-brýuklaryň öz firmalary bar şondan ýörite aldyrtýar studentlere diýe şo neme gazanyp durlar haramzadalar. Ýa olar indi wagty gelende hemmesi bedelini ödär. Başga ýerden almaly däde. Bir ýönekeý mekdepde-de mugallymlar mana ýaşyl köýneklere ýaka satýarlar. Şol bir görnüşdäki ýakadan almaly diýýär. Meň gyzym neme ýaka al diýse mugallymymyz satýar hemmesiniňki bir meňzeş bolsun. Hemme zat biznes, biznese öwürdiler ony. Hawa, bulam ine goşa dyrnakdaky hökümediň ýegenleriniň biznesleri. Diňle indi, şöýle diýelim, näme üçin arzanlatdylar? 10 müň dollardan 5 müň, 4 müňe getirdiler. Indi şoňa okuwçylar Oňa barýan galmady-da. Uniwersitetler kapalýar. Diňle, şol uniwersitetleriň okatmaly sany ýetmese, şo uniwersitet kapalýar, mugallymlar aç galýar. Dekanlar, professorlary hemmesi aç galýar. Şo uniwersitet kapalmaly. Şonuň üçin mugtam bolsa aljak olar. Aýlykdan kesilip barýar olar. Muhtam bolar indi hijem barmaz indi hemme Barmasynlar. Indi klient agtaryp başlapmyşlar şuň ýaly habarlar gelip dur hazir. Sesinden gorkýar millet onuň. Şol soň getir diýýärlerinden gorkýarlar. Bileňmi? Sportiwka getir, aýakgap getir, ony getir, muny getir. Indi şonsundan basylýar oň pul berip girmesinden basylanoklar. Hawa, Şunuň şo oçunam çäresinden basylýar şo çagalar. Çäre, çäre, idilli bir bilim beredi on nä ýok ahyr mugallymla ýok o näledede. Şuny üçin adamlary aňy ösüp başlady ýaşlarymyzy köpsüni ata-enesi çet çet ýurtda işläp ýürgenläniki osunam çet ýurta işe girgizgenini ýagşy göredi okuşa girgizgenini ýagşy göredi ene-atalar ne üçin dese bilimli mugallymlaram ýok Onsoňam ýaňy çäre, çäre bilen sowuşdyradylar, gününi şu bilen geçirediler. O çäregedem gyzyl göýnek geý, gyp-gyzyl bolup çyk, ýenem bir zat dep, ana şu oňadam bir göýnek. hazyrlamaly. Her Dogry. näsine her Şimdi hili zat. Gül gerek bolsa gül ekgeňle, ýa bolmasa andy baýrak ekgeňle bir sweti ýanyp durady o mündetdirip çaýkap oturadylar ony bir şar ýenem bir zat a şundy zatlaryny ekgeňle dep olaram pul bilen. Atam bahasy. Diňle indi Leýla apa. Sosyal medialarda Leýla görýän apa diňle. TikToklarda ine şu soňky jaňlar nähili çagalar giýinen şular hemme zat pul alynýar. Hawa. Şurada Oguz aý. ildeşlerimizi hem bagyşlarsyňyz şurada ildeşlerimiziň ýazanlarynam okap geçeýin kommentariý ýazyp durlar. Biri Şahujahan Şahunjan Şohradow diýen ildeşimiz ýazan salam doganlar dokuň açdan habary ýok diýip ýazan. Gaty dogry. Şurada ýene bir ildeşimiz ýazan doganym çagasyny Türkmenistanda okadýar aýda 250 dollardan 350 dollara çenli pul berýär. Haýsy okuwda okadýar o nähili okuw o? Ýa aýda diýýän şol çykdajylary şonuň. Hä, çykdajy. Aýda diýýän çykdajylar şo çykdajylary şo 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 çagaň çykdajylary. Her aýda 10 million, 15 million, 20 million şo çaga çykdajy şol. Hawa. Ýa TikTok jazýar. şimdi seret mundan 5 ýyl 5 ýyl öň şular ýaly türkmenler TikTokda onda munda gürleşip bir neme edilmeýärdi. Bilýäňmi? Ildeşler Bu maňa näme diýmek? Bu arada bir söz aýdyňlyk. berip söz berip duruňla menem bir okap geçeýin aýtjak zatlarym bar menem gury ekrana gelip Bu oturan ýaly Buýur, bolmaýyn. buýur. Buýur. Şurada Buyur. Gülälek de ildeşimiz ýazan TikTok jeza berdim maňa bilemok girip bilemok. Bolup biler ildeşimiz siz agyr agyr gürrüňler etdiňiz geçen gaty ýa etine basar ýaly gürrüňler etdiňiz şundan bolup biler TikTok däl dämi käbir ildeşlerimiz size Ýa direlişem çykda şo diýdä çykardy diýdim. Aýda şonça çykýar abla dep ýazan hä ýaňkyny 250 300 dollar 350 dollar pul çykýamyş aýda. Bir ildeşimiz ýazan kellelerini boş zatlar bilen doldurýalar hawa bolmanda özlerinde mugallymlaryň özlerinde bilim bolmasa o garşy tarapa çaga nähili edip ýaşlara nähili bilim bersinler. Başda mugallymlar bilim almaly. Mugallym ýok bizlerde. Spesialist ýok. Spesialist bolmasa saňa sen nähili edip o ýanyňda öňüňde oturan çaga bilim berjeksiň. Çykdajylary iýip içgisi köýnek mata marlyk çäre 250 dollara barýa. Dogry. Osunam ne? Bir ýylysy ötken ýyl näde TikTokda gördüm da men. Ne? Indiýada bir bala 5 ýaşyndan bilimli bolup ne etip başlaganda matematik ýanynda ýagşy akyllydan ösgen şu bala. Osun 5 ýaşynda ýaňy mekdebe baryp şundy etgen ony ondan soň 12 ýaşynda institut mugallymy etip alganlar. Bizerni ýurtumyzda kany şundyçy bala ýetişermi? Şundyçy bala ýetişse derrew ony näsini öldürmek bilen uraşadylar. Bilimini öldürmek, ümitini syndyrmak bilen-de. Ana 12 ýaşynda institut mugallymy bogan. Ýaňy gyz, äý bala, ogul bala. Ýakynda gana gördüm şu balany näsini, şu TikTokdan. Hä, özem ýanynda näle bar, goraýjylary bar. Ine, bilimden şeýdip nätediler. Şundylaryny saklamak üçin ýanynda goraýjylaryny goýupdylar. Umyda hanym, galan jogabynam okap geçseň diýjekdim-de. Ýagşy bir muny. Hazir bizeni Aşgabatda bir danyşymyz bar, balamyň jorasy. Şu ýaňy ýakynda armiýany gutaryp geldi. Bir ýerlere işe giripdi. Ata-enesidem ony ekeleri, agaýyn-doganlary ýaňy nede işlidi, organ işgärleri bolup işlidiler-de. Şularam indi şu bala aýtyp durupdyämiş, men işini taşlap Türkiýäge gitmesem bolmydy. Jora sen gitseň, ondan soň meni çakyryp aldyr, nişetseňem. Dep şuny indäp durupdyämiş. Aşgabatdadam idilli iş kalmady indi, nä kamady. Ýalakala şuny ýagşy edip düşünsinler, çagalaryny gelejeki ýok. Halkny tarapyna ötmese, halkyň 95 17-nem ýok edeý, 95 17-ni ýok et. Halkyň çagalary niçik bolsa. o ýalakalanam çagalary şundy bolady gelejekde. Bizeni ne tarapymyza ötmese halkyň tarapyna ötmese indi şu ýalakalar. Indi şu sebäpli ýaňy çepek çalyp durganlar sebäpli bizeni çagalarymyzy gelejeki berbot bolup batyr, akylsyz bolup, terbiýesiz bolup, bilimsiz galyp barýatyr çagalarymyz. Leýla hanym maňa hem söz beriň şurada ildeşimiz ýazan şu 95 17 soňy Özbek sen wapşe gepleme özbek künti dep ýazan. Ine. Ine şunuň ýaly adamlary adamam demek diýmek istemeýän men munuň ýaly bir Şular ýanaklar bölýär halky, şular ýanaklar Näme özbek bolsam gürlemeli dälmi? Hakym ýokmy? Näme özbek adam dälmi? Inşindilla sebäpli harap bolup batyr ýurtumyz. Inşindi tas sebäpli. Şunýan narratiwler ýok näme diýer, ýok etdi hemme zady. Öz çagalaryny gelejekini düşünmeydi on mahluk inşilla. Düşünçesiz. Ine şu taryhyny bilmeýänler-de, ine ýaňa şurada başda Gaýgys Gaýgys Atabaýew, Nedirbek Aýtakow aýdyp geçdik. Ine şu ýagny bizeriň ýurtumyz köp milletli döwlet ýurt. Köp milletli. Näme üçin özbekleri, gazaklary ýurtdan çykardylar orslary? Näme üçin çykardylar? Millet aýyryp. Näme üçin baba? Näme sebäpden çykardylar? Bilimi bar. Kazaklarda nälede bilimli. Köp çykady oruslarda. Öýle değil. Öýle değil abla. Beýle bar. Bu türkmeni diňe tek bir türkmen edip goýmak üçin. Özem şularyň üstünde gowy bir plan bilen etmek üçin. Şonuň üçin gazaklara-da ýurduňyza gidiň diýdi, orslara-da gidiň diýdi. Hemmesini ýurtdan çykarandyrlar. Şol şul oýny oýnalmak üçin bu başynda plan bilen plan bilen edilen oýun bu. Ýagny şonuň üçin çykardylar. Hawa, hemmämizem türk dep ýazan. Gaty dogry ýazdy şurada ildeşimiz. Hemmämizem oguz türklerden. Türk. Hemmämizem bir oguz milletinden, oguz taýpasyndan gelýän aňrymyz. Özbek bol, gazak bol, hemmämiz bir oguzdan gaýdýas. Bizlerem şu topraklarda doglan bolsak, milletimiz näme bolsa bolsun, haýsy millet bolsak bolaly, şu topraklarda doglan bolsak, bizleriňem bu zatlary aýtmaga hakymyz bar. Watandaşlarymyzyň öňünde uly borjumyz bar. Ýurtumyzyň Müňde müň, ýüzde ýüzem däl, borçlarymyzy ýerine ýetirip otyrys. Ýetirjeksiňiz tabi. Milleti oýandyrjaksyňyz. Etjes, oýandyrjas. Gelejegimiz üçin, watanymyz üçin odun bolup ölüp gidenimizden birazjyk sesimizi çykaryp taryha ýazylyp galaly. Çagalarymyz görsün, diňlesin. Hawa, bize özbek bolsakam. Üýtgejek, gitjek ýeri ýok. Üýtgejek bu. Başga çäresi ýok. Üýtgemeli hökman üýtgemeli mana gözler açylyp başlady şu gürrüň nemeler tiktoklardan ýutublerden ýurt daşyna çykmasyndan uje düşünjeler üýtgedi uje bu durkda durmaga hiç neme ýok üýtgemeli. Hawa şuny üçinem jyzzykyna batady-da ýangyn dillany. Bizem ataý babalarymyz özbek bolsadam Türkmenistanda dogulup ösgen. Bu Özbekistan, Türkmenistan degen ýeri ýok. Ol milletçiligi bırak bir ýana, o milletçilik aýrymy aýrym bolanok hiç bir ýerde-de. Oň iň agyr bir jezasy bardyr. Jezasy bar hawa. Atuw jezasyna çenli gidilýändir oňa. Bileňmi? Ol millet aýyrmak. Atuw jezasy oňa. Idam edilmeli. Göni diw stena diräp atylybermelidir ol. Millet aýyrmak bolanok. Hiç bir ýerde-de. Ýagny ben özbek bolsamam sizlere saýgymdan türkmen dilinde gürläp otyryn. Özbek bolsamam. Şuňa hem saýgymyz Watandaşsyň, watandaşsyň. Türkmen watandaşy özbegem bolar, ermenem bolar, ukrain, rusam bolar, ýöne watandaşsyň o. Millet aýrymçylyk bolmaýar. Şunuň ýaly Watandaş adamlaryň diňe. ýüzünden adam däl bular. Şunuň ýaly bir jandarlaryň ýüzünden ine şu ýurtumyz şu hala geldi hazir. Hiç birine hormat ýok. Ne aýal gyzlara hormat bar, ne ýaşlara, çagalara hormat bar. Ne bir watandaşyna hormat bar. Işte işte mankurtlaşdyrylan halk uje 30 ýylyň içinde wakuumda informasiýasyz neme beýin boş boş bir öýjükli beýinli bolup galdy diýer hiç zada akyly ýeten ýok. Men özbek bolsamam. Türkmenistany düzetilmekini, gelejekini, bagalarymyzy gelejekini oýlap bu ýollara gelip durkman, talap edip durkman. Indi Leýla şuny hanym. diýip Leýla hanym, çünki siz şu toprakda doguldyňyz. Hawa. Ata Şu babamyz topragyň şu toprakda sizem şu doguldy. toprak siziň çagalaryňyzam sizem şu topragyň eýesi. Muňa hakyňyzam bar, borjuňyzam bar. Kim dese diýibersin. Barybir bu ýoldan gaýtylmaz bize. Bu zat Türkmenistanda kurmalymyz, tazalamalymyz dip çakasyndan. Ana şindi ýalakalaryny ýok etmelimiz. Bagalarymyzy Şurada gelejek etsin. bir ildeşimiz gaty gowy zat ýazan. Ok Şu ýaýdan çykdy artyk, ok ýaýdan çykdy, indi yzyna dönmek ýok bolmanda. Şu Berdimuhamedowlar milleti aýyrmaýa çalyşýalar, türkmenleri rezil etdiler. Gaty dogry. Gaty dogry. Mysal üçin Özbekistanda min millionlarça türk özbe türkmenler ýaşaýar özbek toprakynda. Bular näme üçin sizler türkmen dep bulary aýyrmaýalar ýa diline bir näme bermeýärler üns bermeýärler sen türkmençe gürleýäň dep. Näme üçin? Çünki hormat goýýarlar. Ynsanlyk hormaty. Ýagny sen bolýa watandaşyňa hormatyň bolmasa bir adam bolup dolanyň üçin bir adam adama hormat goýmaly. Näme üçin şula özbekler aýyrmaýa türkmeni? Million million näçe million türkmen ýaşaýa milleti. Özbek Dogry Umyda. topragynda. Dogry. Ýaňky ýazan adamlar ol enesini atasyna özüni galdyran bir dogran enesine atasyna saýgysy bolmaýan ynsanlar bular. Öz ejesine Dörtgülde girde. Özbekistanda Dörtgülünde hemmeçki türkmen. Hawa. Hawa Dörtguly. Dörtgulda türkmen kän. Özüm swidetel boldum. Çaga wagtym köp gidýärdim Dörtgüle. Näçem bir türkmen türkmen milleti ýaşaýar. Hiç kim sen türkmensen dap aýryp goýan ýerleri ýok. Hemmesi bir dogan ýaly bolup ýaşaýarlar bir toprakda. Podmoskowýada ýokmy? Podmoskowýada bir giden türkmen bar. Türkmenler ýaşaýar. Her ýerde bar. Täjigistanda bar bir giden türkmen. Şonuň üçin taryhymyzy öwreneli, kimligimizi tanaly. Hemmämizem bir türk oguzlardan gelen. Şonuň üçin sen özbek, sen türkmen, sen gazak demäge gerek ýok. Hemmämizem bir adam. Adam. Ynsan. Propaganda oýnaýarlar. Ýaňkam propaganda edýär ortany bölmek üçin. Hawa. Temaga Gitsin ötüň. Boş beriň indi ýylan. Temaga ötüň. Temamyza geleli, temamyza ýa galan nämäni okap geçseň gowy jogaplar barda mençe. Hawa. Boş beriň ýylany. Altynjysy, ideologiýa arkaly manipulýasiýa. Ýaşlara diňe bir ideologiýany öwredip, beýleki pikirleri hatarly diýip görkezmäge çalyşardy. Olar üçin ýörite baýraklar, festiwallar, teleýaýlym programmalary döretmek arkaly ýaşlaryň özüni erkin saýlaýandygyny ynandyrmaga çalyşardy. Eýsem bu ýaly sistema ýaşlary göni öldürmänem, olaryň ruhuny, arzuwlaryny we mümkinçiliklerini ýok etmek arkaly maksadyna ýetip bilerdi. Aýnan. Şu çäreler bilen gözüni gapýada ýaşlaryň bular. Bu çärelerem meýil diýseň o olaryň gynanşyny yssyda suwsuz nemesiz tualetsiz näçe sagatlap aýakda durýar baýylyp ýatýarlar olara garaýan neme ýok aňra süýşürip goýýarlar. Zäherleme bu. Milleti milleti geljek nesili zäherlemekdir bu. Ynam sen hiç kimem ol çagalary o çäreden çärä çykaryp öýle hiç kim ne kanunda ne hukukda hiç bir ýerde ýazgysy ýeri ýokdur çagany nesili zaýalamak diýip. Bular bu edýärlerini bilýärler özleri. Bilip edýärler muny. Bu gaty uly jenaýat. Ýaşlar ýok edýärler ýaşlar. Muňam alara başy muň entek jogabyny nähili berjeklerini bile bilmezler. Ine, Pikir etme, 40 dereje duruňla, 40 dereje Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna agyr jeza berjekler entek. Bu düşünensoňlar elindenem alybilmeris dedi bular. Entek düşünsin halkyna, düşünip barýar özem ýuwaş-ýuwaşjadan. Hakyky. Ine şu yssyda duradyla, 40 dereje yssyda duradyla. Ýa bir zontik tutmydyla, ýa bir suw içmediler. Ýa bir ine bu kellesine mündetdirip bir zat geýmediler. Ine şu yssyda durganlaryny meýninde ötädi ýaş bagalarymyzy. Ana olsa şularda meýin bolamy? Olsun Ölenler bilim bar, ölenler Leýla hanym, ölenler bar. Aýdylmaýar. Şu ýerde Leýla hanym gaty gowy zat aýyp geçdiňiz-de, suw içmeýärler-de. Suw içseler, tualete çykmaly bolýarlar. Çünki obşestwnyý tualet ýok hiç ýerde. Ine, geçen birinden Aşgabatdaky ine haýwanat bagy bar. Bilýäňiz. Hawa. Ine şuňa barypdylar, hiç ýerde tualet ýok. Şimdi şöyle sorag çykdy mende. Bu çäreler näme sebäpden kime peýda getirýär? Dünýä şu ýaly asuda asmanlygyny görkezjek bolup näme-de fasat, fasat edip görkezýärler. Adyndan belli çäre şu iş iş edilýär görkezmeli iş neme. Ýok kim peýdalanýar mundan peýdalanýan barmy? Näme sebäpden edilýär? Kim edýär? Kim muň arkasynda dur? Iş Näme edilýär sebäp? edip görkezilýär şöýdüp beýnine boş beýnileri doldurýarlar. Bul gidýän nebtiň gazyň hemme nemeleriň hasaby bilinmesin bularam sadaja boş zatlar üçin bilen aldamak bilen munuň prožasyny ony kreml ýazyp otyr bilýäňmi aňyrdan ýazylýar biziňkileriň öz akly bilen edilýän zat däldir. Näme üçin bu 94-nji ýyllarda ýokdy? Näme sebäpden? O döwürlerde ýokdy, ýogsa şo döwürlerem şo güneş dogýardy, şo asuda asmandy. Näme sebäpden edilýär? Kim peýdalanýar bu zatlary? Kim arkasynda durýan kim güýç munuň? Haýsy? Ýa şu Hramow Kime peýda getirýär? Bu çagalar Hawa, kitaplary, çagalaryň kitap, mekdep, ýa okuw kitaplaryny ýazýanlar kim? Hramow, Ždanow. Şularyň adamlary. Kremliň adamlary. Şulara peýdasy bar. Çünki turbanyň eýesi ular. Gazyň eýesi onlar. Näme üçin? Näme sebäpden ýok dogry turbanyň eýesi olar dogry diýýäň. Näme sebäpden türkmene Güýç beýle güýç ýigrenç bildirýärler? güýç mana şo soň uruş urşa eýesi bolýada hemme ýerini basyp bilýär şo nämäň eýesi şo. Diňle. Şimdi şimdi biz Gökdepe galasynda bu orslar Gökdepe galasynda gaty köp ýitgi etdiler. Türkmeni ýeňibilmän 5 ýyllagam söweşdiler bir galany alybilmän. Şonuň üçin bular bir türkmeni iýje ýigrendiler. Bilýäňmi, bulary mankurtlamaly, iýje ýençmeli. Buram aýaga galmaz ýaly. Sebäbi türkmen bir edermen millet boldugy üçin ondan gorkýandyrlar. Aýaklanmasyndan. Sapar aga aýtdy-a, Ol bir giden traktor getirýärdik diýdi. Bir giden diýdi, ýer açdyk diýdi. Türkmene diýdi, malyny, mülküni, hemme zadyny paýlap berdik, topragy paýlap berip başladyk diýdi. Gaz turbalar çekip başladyk. Aňryk diýdi, pul geçirýärdik ony diýdi, şonda nähili diýdi, neme etdiler diýdi. Şol nemede Nyýazowyň gapdalynda oturanlar. Düşünýärler diýýär. Ýa diýýär Moskwada diýýär protest boldy diýýär. Şolar diýýär biz Türkmenistan ýaly ýaşamak isleýäs diýip protest etýärler. Plakalar alyp çykdylar diýýär. Hakyky dogry aýtdyňyz Oguzhan ildeş. Taryhdan aýt näme etseň birinji gezek gelenlerinde olar ýeňilýärler. Soň şonda Türkmen milletini ýer nem üstünde galdyrmaly däl bul türkmenler gara tegmil diýipdir a näme däl ol general kim däl häzir ýadyma düşmän dur şö diýen. Koşinmi ne? Şonuň üçin türkmenleri ýok etmeli. Hawa. Şurada okap geçeýin. Baý baý we medeniýetli türkmende tualet ýok. Hä, ýaňky şu aýdanymyň yzyny aýdyp geçen ýaňky haýwanat bagynda bir oglan agajyň aşagynda tualet edip duranda polis gelen, ýugrup gelen. 75 manat ştraf töletjek bolan. Oglan soň aýdan näme ben nire tualet edin? Ýani uly giden bir haýwanat bagy ýöne tualet ýok. Ine. Ýene ýazan ildeşimiz esgerler giden esgere giden çagalarymyz ölüp gelýär parahat ýurtda diýýär. Gaty dogry. Oguz han diýýär türkmenden gorkusyna edýäler. Dogry. Umyda efirde ýer barmy? Diriliş ildeşimiz men häzir şu ýerde jemlejek bolýan çünki ýutuba goýma goýmak üçin Gaty uzyn bolmasyn diýip seni alam ýok. Ýene bir sany gepleşige aljak bolaýyn sen gelseň. Meni çykaryň ala goýuň. Ýok ýok jemlejek men Leýla hanym çünki gaty uzyn bolmasyn adamlara köp Bir minut diýip bir minut alaý bolmasa wagtyň bar bolsa. Bolýa alaýyn bolýa bolýa alaýyn Men kyrmaýyn. çykyňmy? Ýok ýok oturaweriň. Näme biz jemleýäs şurda häzir. Men bul akkauntymda geldim ol akkauntda bara girip bilmedim serediň ine şol 1881-nji ýylda Skobelew gelen wagty türkmenleri özbekleri şu ýer ýüzünden silmeli gary tegmil dik gelýär we Stalin bu prožany ýöredýär Stalin bu prožany ýöretmeklik üçin özbek türkmen gazak gyrgyz azerbaýjan diýip bölýär bulary Aslynda o topraklaryň ady Türküstan bolan we Stalin ähli şu türk döwletlerine öz nökerlerini göçürip getirýär we Stalin döwründe gurlan etaž jaýlara öz milletlerini ýerleşdirýär we öz nökerlerini ýerleşdirýär. Häzirem Gurbanguly türkmenler bilen özbekleri çet ýerlerde, obalarda, welaýatlarda tutýar. Aşgabadyň içinde türkmen bolmadyklary bolsa özüne tagzym etdirip alkyş aýtdyrýar. Şonuň üçin bizleri Aşgabada salmaýar. Biz Owganlar özbekler, ölýär oňa derek, direliş gyrgyzlar, ildeş. täjikler, azerbaýjanlar bizler türk oguz boýlary. Şu oguz Owganlara boýlarynyň watandaşlyk berip ýör. bölünmesi üçinem bir giden proje girizildi. Ine şurada ildeşimiz aýdyp dur, afganlara kimlik berildi, ýagny watandaşlyk berildi Türkmen Türkmenistanda. Hawa. Serediň Nyýazow döwründe Owganystanda ýaşaýan türkmenleri almaklyk üçin şertnama gol çekişilen wagtynda türkmenlere derek buluşlary getirdiler we buluşlary şu wagt Mary welaýatynyň içinde köpeltdiler milliondan geçdi. Bularyň köpüsi hatda pasportlaram ýok, woýen biletleram ýok, doguluş şahadatnamasam ýok. We Mary welaýatynda ýaşaýan watandaşlarymyzyň köpüsiniň jaýynyň damowoýy ýok. Meselem türkmenler çet oba ýerlerde ýaşaýarlar, köpüsiniň jaýynyň damowoýam ýok. Nyýazow döwründe çekilen gazlar bar, bu gazlaram gaz toguňam Hilem pes, sebäbi gyşda gaz lypyr-lypyr ýanýar, tok öçüp ýaty, a o jaýlaryň bolsa damowoýy ýok, döwletnamasy ýok. Garaz, türkmenleri ýadyňyza düşýän bolsa, ýörük türkmenler diýip eşidensiňiz, ýörük türkmenler hemişe döwletlere gidýärdiler. Edil bizlerem şo stilde saklap oty. Türkmenistan diýen watan bar, ýöne türkmenleriň öz başyna ne jaýy bar, ne bir watansöýerligi bar, ne watana eýe çykyp bilýärler. Kim kimiň watany boldy indi ol Türkmenistan. Hawa. Ine ýagny şu temalary gozgaberseňiz gozgaberseňiz taryh ýüze çykjakdyr we ýaş nesiliň gözi açyljakdyr. Ýagny ýaş nesile kimiň kimligini öwret öwretmeli. Diriliş Türkmen Minnetdar sizden. ildeşimiz bir gün şu şu hakynda bir ýaýyn açaýyn taryh hakynda. Gelip bilseň gel. Direliş Hökman ildeş dogan öň şu taryh öň bara seň türkmen nemeleň görýotim direliş ildeş wideolaň görýotim azjyk indi neme özüň azjyk gelişdiripsiň ýani öňki wideolaryňda Allah Allajan diňe şonýan sözler bilen aýtýotyňda indi neme neme näme degel araplar bize kulturyny oturdypdyr diýip indi düşünip başlapsyň ýani. Serediň doganjygym men bu zatlary jemgyýetiň aklyna guýmaklyk üçin derrew girip bilmeýän sebäbi Türkmenistanyň içinde Eýrandan bilim alyp gelen Türkmenistanda ýaşaýan türkmençe gürleýän parslar bar. Bulary metjitdir medreselere ýerleşdirýärler. Bular bu taýda men sünni diýip girýärler-de şiiligi ýaýýarlar-da adamlara sabyr bilen şükür öwredýärler we hökümede hyzmat edýärler. Ýagny bul inçe bir syrly proje doganjygym. Biz bu zatlaryň üstünde ýyllardyr iş alyp barýas. Häzir adamlar indi öwrendi. Nämä sabyr etmeli, nämä şükür etmeli, nähili hereket etmeli, biz kim? Biz kim? Biz şu Türkmenistan watanyň eýesi. Bizler Hakyky Staliniň kimligimizi projesi tanamaly. Kimligimizi. Kimligimizi kimligimizi tanamaly. Taryhy öwrenmeli. Şurada gaty uzyn boljak. Şurada jemleýin. Bolýar Pursat sag bersin. boluň. Diriliş Türkmen ildeşimiz gaty gowy nämeler bilgiler berdiň köp sag bol. Soňam şuny goşup geçen ýaňy aýdyp geçdiň Nyýazow döwründe turba geçirildi diýdiň. Şu turbalar şu Nyýazowyň döwründe Sapar Yklymow geçiril geçirdi şu turbalary. Şuny hem goşaýyn diýdim. Şunuň kömegi bilen şu. Biram Halmyrat Söýünowyň bir wagtky wideolaryny diňläň, ýagny Halmyrat Söýünowyň YouTube kanalyna girýäňiz hem bir wagt goýan wideolaryny diňläň, ýagny köp zatlara düşünersiňiz şonda. Sebäbi Biz bu wideolar düşünýäs. bar. Meselem aýdyň şu Halmyrat Söýünowyň bir wagtky wideolaryny parça parça edip TikTokda paýlaşsaňyz meselem şonuň bir giden aýdan zatlary bar sebäbi ol ýutubyň algoritmi o wideolary gizläp saklaýar şonuň üçin ýutubyň algoritminde ösmeýän bolsa TikTokda şonuň wideolaryny kesip kesip paýlaşsaňyzda Bar ana paýlaşýas. şonda birazjyk Bar bar direliş bolýar. ildeş sen TikTokda göreň ýokmy bir minutdan paýlaşylan hemme wideolar. Köp kanallarymyz ýapýarlar Aý şuň tüweleme. ýaly Sapar Yklymowyň, Halmyrat Söýünowyň wideolaryny paýlaşan wagtymyz köp wideolarymyzy şuň ýaly žalyp gelip ýapylýar. Meňem şo ýaňky şu wagt seniň efiriňde maňada straýk berdä beýleki kanalyma bara. Şoň üçin köpräk kanal açyň bara. Biri ýapylýar ikinjiden girýär. Türkmenlere Biraz öz wagtymyz türkmen özbek ildeşimiz gazak gyrgyz hemme. Wagtymyz çäkli işleýäs işiň arasynda bir azjyk wagt tapyp şuň ýaly ýaýyn açjak bolýas wagt ýok çünki bizem Bolýa sag boluň Umyda hanym Bir ildeşler. ildeşimiziň ýazanyny okap jemleýin rugsat berseňiz ildeşler gaty gowy zat ýazan Türkmenistan bar döwlet ýok bir koloniýa bar dep ýazan gaty dogry köp sag bolsun şu ýazan ildeşlerimize. Bolýa sag boluň ildeşler Umyda hanym. Oýandyrýan oýandyrýan Halmyrat Söýünow Milli halas edişden gorkýalar dep ýazan dogry. Sag boluň ildeşler gelip gatnaşanyňyz üçin bilgiler bereniňiz üçin öwredeniňiz üçin bilmeýän zatlarymyzy aýdyp bereniňiz üçin köp sag boluň ildeşler. Sag boluň. Sag boluň. Sag boluň.